Täze Türkmenistanyň açyk meýilnamasy boýunça halkymyzyň durmuş ýagdaýyny gowulandyrmana gönükdiriljek iň derwaýys we gaýragoýulmasyz reformalardan nusga. Wizany aňsatlaşdyrmak. Raýatlar üçin wiza režiminiň ýatyrylmagy adam başyna düşýän jemi içerki önümi on müň amerikan dollaryndan ýokary. Ýewropa, Türkiýe, Izrail, Ýaponiýa, Kanada, Amerika, Şweýsariýa, Şwesiýa, Norwegiýa we şuňa meňzeşler. Beýleki ýurtlaryň raýatlary üçin giriş wizalaryny düýpli ýönekeýleşdirmek. Iki raýatlygy kanunlaşdyrmak. Içerki ykdysady liberalizasiýa, ýeňillikler. Döwletiň monopoliýa hukuklaryny hususy ýa-da jemgyýetçilik kompaniýasyna geçirmegiň öňüni alýan Erkin we bäsleşik söwdasy barada kanunyň kabul edilmegi. Täze Zähmet kodeksiniň kabul edilmegi. Iş berijileriň öz islegleri we ylalaşyklar boýunça şertnama düzüp bilmegi. Ähli gözegçilik ediji edaralaryň monopoliýasynyň aýrylmagy. Tozmaklyk kanuny, kärhanalary bankrot etmegiň tertibiniň ýönekeýleşdirilmegi. Standartlaşdyrma we şahadatnama reformasy. Hökmany şahadatnama berilýän harytlaryň sanawyny ýatyrmak düzgünini girizmek. Harytlaryň tehniki kadalara laýyklykda bahalandyrylmagy. Ösen ýurtlaryň tehniki düzgünleriniň türkmen bazarynda ulanylmagy. Daşary ýurt söwda standartlarynyň ulanylmagynyň ýeňilleşdirilmegi. Daşary ýurt metrologiki barlagynyň ykrar edilmegi. Daşary ykdysady işjeňligiň liberalizasiýasy, ýeňillikler. Daşary ýurt maýa goýumlaryndaky çäklendirmeleri aýyrmak. Dünýäniň beýleki ýurtlary bilen erkin söwda gatnaşyklaryny ýola goýmak. Esasy söwda hyzmatdaşlyk bilen erkin söwda şertnamalaryny ýola goýmak. Dermanlaryň importy, ätiýaçlandyryş we sertifikasiýa hyzmatlarynyň düzgünlerini ýeňilleşdirmek, daşary ýurtlardan getirilýän we ýerli harytlara aksiz pajynyň we salgydyň birmeňzeş nyrhlaryny girizmek, Türkmenistanyň çäginden harytlary daşamak üçin ähli tranzit ýygymlaryny, kwotalary we beýleki üstaşyr päsgelçilikleri ýatyrmak, demir ýol nyrh syýasatyny ýeňilleşdirmek. Açyk asman syýasaty ýolagçylaryň sanyna, türkmen howa giňişliginde uçuşlaryň ugurlaryna we ýygylygyna çäklendirmeleri aýyrmak. Erkin senagat we erkin syýasatçylyk barada kanunlaryň kabul edilmegi. Girdeji salgydyndan boşatmak bilen halkara maliýe kompaniýasynyň düşünjesini kanun taýdan birikdirmek. Ýokary derejeli daşary ýurt banklarynyň Türkmenistanda işlemegi üçin çäklendirmeleriň aýrylmagy. Daşary ýurt watandaşlarynyň deň hukuklylygy. Deň hukukly daşary ýurt watandaşy we onuň hukuklary. Şäherdäki gozgalmaýan emläklere, ýerlere we oba hojalygyna degişli ýerlere, işewür däl maliýe guramalaryna we şuňa meňzeş eýeçilik hukuklarynyň çäklendirilmegi. Visa liberalization, Abolition of the visa regime for citizens, all countries with GDP per capita over 10,000 US dollars, including EU, Turkey, Israel, Japan, Canada, USA, Switzerland, Sweden, Norway, etc. Significant simplification of obtaining entry visas for citizens of other countries. Legalization of dual citizenship. Internal economic liberalization. Adoption of the Law on Free and Competitive Trade, which prevents the state from transferring monopoly rights to a private or public company. Adoption of a new labor code. Employees and employers can draw up contracts at their own discretion and agreement. Eliminate the monopoly position of all regulatory authorities. Adopt the law on insolvency to simplify the procedure for bankruptcy of enterprises. Reform of standardization and certification. Cancel the lists of goods subject to mandatory certification. Assessment of the conformity of goods with technical regulations. Technical regulations of developed countries are applicable in the Turkmen market. Liberalization of the application of foreign standards. Recognition of foreign metrological verification. Liberalization of foreign economic activity. Removal of restrictions on foreign investment. Open and non-discriminatory trade relations with the rest of the world. Free trade agreements with almost all major trading partners. Change liberalization of the rules for the import of medicines and sale of services in the field of insurance and certification. Introduction of uniform rates of excise duty and VAT on imported local goods. Cancellation of all transit duties, quotas and other transit barriers for road transportation of goods through the territory of Turkmenistan. Liberalization of railway tariff policy. Policy Open Skies, abolition of restrictions on the number of passengers, direction and frequency of flights in the Turkmen airspace. Adoption of legislation on free industrial and free tourist zones. Legislatively consolidate the concept of international financial company with exemption from income tax. Removal of restrictions for foreign banks with A plus and higher ratings to operate in Turkmenistan. Equal status of foreigners. Non-discriminatory regulation in relation to non-residents. Do not restrict ownership of urban real estate, land and agricultural land, business, financial institutions, etc. for non-residents. Визовая либерализация. Отмена визового режима для граждан всех стран с ВВП на душу населения более 10 тысяч долларов США, в том числе Евросоюза, Турции, Израиля, Японии, Канады, США, Швейцарии, Швеции, Норвегии и других стран. Существенное упрощение получения въездных виз для граждан других стран. Легализация двойного гражданства. Либерализация внешэкономической деятельности. Отмена ограничений на иностранные инвестиции. Открытые торговые отношения с остальным миром. Договоры о свободной торговле почти со всеми крупными торговыми партнерами. Изменение и упрощение правил по импорту лекарственных препаратов и реализация услуг в сфере страхования и сертификации. Введение единых ставок акцизного сбора и НДС на импортные и местные товары. Отмена всех транзитных пошлин, квот и иных транзитных барьеров при автодорожной транспортировке товаров на территории Туркменистана. Либерализация железнодорожной тарифной политики. Политика «Открытое небо», отмена ограничений на число пассажиров, направление и частоту полетов в туркменском воздушном пространстве. Принятие законодательства по свободным индустриальным и свободным туристическим зонам. Законодательно закрепить понятие международной финансовой компании с освобождением от налога на прибыль. Снятие ограничений для работы в Туркменистане иностранных банков с рейтингом А плюс и выше. Равное положение иностранцев в Туркменистане. Не ограничивать право собственности на городскую недвижимость, землю, сельскохозяйственную землю, бизнес, финансовые институты для нерезидентов. Не ограничивать право репатриации капитала. Заключить договора о недопущении двойного налогообложения и соглашения по защите инвестиций с другими странами.